Salam, cappuccino, vanilj sirop. Sağ olun. Waltın geçişini. Eýem güýdüm ahyrlap barýar. Aslynda geçýän zat wagt dälle biziň ömrümüz dälmi? Ýöne insanlar şu adata üns etmän şol başaýlyk bilen ýaşap ýörler. Senem şolaň birsiň. Eger sen biziň radio ýaýlymyzda bu lirik oýlanmany dinleýän bolsaň, ýolda bolsaň ayak çek. Öýde bolsaň daşyk. Dinle tebigatyň sesini. Oň ruhuny garyş. Ulan demal. Şoň özi etdik sen köplerden bagtlydyňa göz ýetirmäge. Durmuşyň şowkundan üzülüp birdem kalbyny dinle. Dağıt. Bilmedik zatlarımızda däl. Elimizde bar bolan zata şükür etmegimizde. Ýöneköý misal. Gözüňe getir. Pasyl saýlaman öz isleýän miwäňi iýip bilmek bir bagyt dälmi näme? Elbette bagyt. Näkili gowdaýy? Ýatladyňyza sağ olun. Uy, ýoksa da miwe diýlende?